Salam, hormatly yurtdaşlar. Men bugün Çekiýanyň paýtagty Pragada ştaýda ýerleşen gaty uly eme bar, mazarsallyk bar. Oň içinde milionlarça adam ýatyr. Bärde hristiýanlarym bar, slawiýanlarym bar, ortodoksam bar, protestantam bar, jöhütlerim bar, musulmanlarym bar, araplarym bar, özbek, türkmen hemmesi bar. Milyonlarça adam ýatyr şu gidip ýatan gownamçylykda. Serediňe şu görýän zadyňyz ýanky 1-nji jahan urşunyna 1914-nji ýyldan şol 15-nji ýyllarda wepat bolan adamlaryň ene ýadygarlykları. Ady zady ýok, sebäp taýda olar şu getirilip, şu ýok olan şu ýatyryp çukura gapgyryp soňra üstünden gumsurlan adamlar. Ýöne o taýda hany hayatyň ýüzünde aňyrda şu görýän ýerinde uzakdakda ýazyly duran atlary o barlar ýa tapylan bular bolsa atyly wepat bolarlar umumy ýadygarlyk. Bu birje çeti kidijek ýeri. Ene men size gorkada ne bärde bularda krematoriýa diýip bir zat bardyr. Adam ölenden soň onu jesedini ýakýarlar. Ondan soň ene ştaýdyna gorkada ne bir maşgala bir 2-3 adam bir maşgaladan ene ştaýda ana soň jesedi ýakylan külü emäň içinde bir gutyň içinde. Ondan soň dogan garnaşy gelip diýip çap bolsa gelip ene ştaýda ana gül goýýarlar, şem ýakýarlar. Hana, durşuna seredin. Ene beýleki milletlerde nahili ýeme bar, däpde sur bar. Ene. Bizde bolsa ölen adam şo gün daýlaýarlar. Ol öldümi ýa uka gitdimi? Belli däl. Soňra mazaryn elle girmeli, mazar ýetip gitmeli. Aslında bu aktyp çoğluğu nirä diýipmeli. Ya olara dogaza dokunmaly. Degsen etmeli. Ene ştaýda ene Çekiýada ne görüp duran zadyňy seredin. Gaty tertipli. Hemme kişi gelip ene ştaýda öz merhumlaryna gelip doga hakky diýerler, gül goýýarlar, ýatlap durýarlar. Bizde bolsa hana ýagdaý şoň ýaly. Bizim türkmenler gownamçylygyna girsek, bir mazar awat bolsa owamsy biwat, so ýagan ýagşyň suwy muny mazarlaryň içine gidip konkorp ýaty. Ene şu taýda ondan owan ýanky itleri, pisikleri mesken tutýan. Men ýol gyzlar badymda gören zatlamaydy, men beýleki ýurtlara diýip oturmaýyn ýa şäherlere ýa raýonlar. Ýöne ene her ýurdun, her halkyň öz medeniýeti bar. Diýjek bolýan zadym ene şu taýda meselem Çekiýada dürli milletleň, dürli dilleň hemmesi ene ýanaşyk ýatyr şu taýda ýurtdaşlar. Hiç kimiň göwnüne de degenak sen plan millet ya sen plan dinar sen dinar del ateist kim bolaysan hemmesi ýatyr şu taýda ýanaşyk. Bizde bolsa bäş welaýatyň türkmeni bir çukura tüýkürip bilenak bir-biriniň depesine şanyk döwýärler. Sen plan ýerli de sen plan ýerli. Ahir soň geljek ýeriňiz ine ýurtdaşlar şu ine 2 metr çukur. Onun için şu zatlar birazjyk bir uzagrakdan görüp bir seljerip pikirlenip görün. Men näme diýjek bolan. Bu bäş günlük dünýede birek göwnüne de birek öýkeledip soňa mene gelip ine mazardaş bolup ýatyljak ýeri hemme. Ýöne bulan mazardaşlaryna da seredin, nädip bir hormat goýar. Arasy hiç zat ýok ine. Gül desteleri, nämeleri gelip gidip dur. Adam bar. Hana durşuny ine gidip ýatan kilometr mazarsallyk myň aňyrsyny bir 5 günde daýlap çykyp boljak gal. Ene bu taýda bir körpeje çağı hana ýok bolupdyr. Ýaňy ýakynda. Hena şeýle hem gynasly gownamçylyga gelsen hem köp zatlar barada oýlanýar ýa ýurtdaşlar. Geçmiş barada, şuun kunumuz barada, gelecek barada. Biz näme üçin şu dünýäge geldik? Kösenmek üçin, muhorlanmak üçin bir wagt ýurdun täzeler, hosarlarymyz barada. Gynanyp ýaşamak üçin. Ya da adam şekilli ýaşap, ine şu döwletleriň ýaşaýjylary ýaly hem diýerlikde gül ýaly ýaşap, hem ýok olandan soň ine ýatlap durlar ýaly. Ine. Ina şeýle. Bolýan men şu taýda gotaryp,
Sonra ýene de bärde duşmaly adamlar bar, geçirmer gepleşikler bar. Hemmäňize sag bolun. Ödünläniz üçin oturup bir özüňize netije çykaryn şonu aýdaýyn. Saglyklda görüşelim. Hemmäňiziň öňünde saglyk ýurtdaşlar.